بسم الله الرحمن الرحيم. Ben bir jidane toyumma, şunu aysaqqa, bir jidane toyumma, kan qiyla aytyan dadi. Men toyum rahat tutjak, toydan soňram tawbe ederim. Toydan soňram tawbe ederim. Meger tawbe diýäniň bir kanunmy? Ogrynça öz halanyňa dübermeli. Toydan soňram tawbe ederim. Sen şikefin Hudaýyňa diýýetiňa, Hudaýa men sen haram eden zadyňa barjak, oň şok men sen men soňram ederim. Ni manasy barmy? Näjir adam dili barmaly şuňa? Kalbinde Hudaýa iman baň bolsa bir kefe aýtmaly ki men tawbe ederim soňra. Ne tarafyň adammy sen? Henem ne şuma halky iman. Bir. İkincisi de seni görüp taýfaňda ne kadar neferde şeýtdi. Odal gelin bolanyna bir tüýsli egin baş gen görlerdi. Soňram geldi ýeňe. Soňram geldi bitak. Soňram geldi bitak. Inni öňkini gelse çarwa diýip biýabre etip barýar. Çarwalyk diýär ki Kur'an-ı Kerim Allah Taala'nın kelamy. Inni bijire oturmasy bir kelas, bijire oturmasy bir savat, bir imot ir qaly. Kalbinde iman ma bolsa aýtmasyn bir kefe. Ökünersiň. Soňram tawbe senäme. Bar öz tawbasy kabul boldy. Seni görüp palany qiyanyk menne tutjak diýen anly derrew aýtýar. Baýat o da tawbe etmeli. O da tawbe etmese sen günah häzir ýuwulmaýar. Bir. Sen sebepli, şu paziraýyň sebepli ikijigi 200 nefer namazyň goýdy şowun. Günah sen boýnuna. Ta qazalaryny alyp hemmesi tawbe etýänçäli sen günah ýuwulmaýar. Gelin, eşit ýaxşyja. Yine biri, seni görüp ne kadar oğlulan fikri harap boldy yan geçelini attı. Seni görüp bar denasy bilen urşupdyr. Senden beýtmedin diýip. Seni görüp fikri harap bolupdyr, bar aýallagy bilen urşupdyr. Bulan da güni hatta seni görüp özümiz içindedik. Denanasyny bagışlan qawanma. Şu heleyi görüp bar denasy bilen urşup denanyny qawya. Min günahyny kıyamata çy boýundan alyp gelme bolar. Näjire dil barjak, men şeýçek ýygyny tawbe etjek. Oglan oýunmy näme be? Näme diýip oglan oýun bolup geçmeli? Hani erkek äri, etdinmi? Daýawdyr. Kan gyýdy olallar diýär. Biz diýär açyqrak gelmesek biz bilen izdivaç etmeýärli diýär. İzdivaç etmeň. İntegral etmedi izdivaç etmeň. Jowan dostlar, öýlenmedik dostlar, Hudaý üçin isteýär. Aslan izdivaç etmeň. Hatta şumal ýüzük takyp namzet bolanyny oza aýdyň. Raýat etjek bolsaň izdivaç etjek ýoksa izdivaçmy aýrýan diýin. Günahkar bolmaýan. Diniň içine girjekmi diýip. Büýrüň içine girjekmi diýip. Girjek diýse zindigiň bilen bol. Eşitdir de gal. Şu mahal öýüňe getirmäken izdivaçyňda gaýym bol umry tutsan ökünmäken. Bu dünýede ökünük geçer. Ahiretde de onda ökünmeli bolar. Ökünmekden ökünmek bolar. Fakat nämeden çirim? Bir kidäne bir naýny ýoka dinden habar ýok diýdi oglana. Näme heleň gowurmaýanmy diýerlim qadip pakat şondan çekin. Etmäliň. Peýgamber janyň muhabbetini ýadyndan çykarmaly ki adam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.